Türkmenistanyň dürli künjeklerine käbir ýymy tönümleriniň gyçylygy täzeden güýçlenýär. Aşgabatda şeker gytalýar, daşowda et gymmatlaýar. Türkmenistanyň dürli künjeklerine käbir ýymy tönümleriniň hususy sewdadaky bahalarynyň gymmatçylygy we olaryň döwlet dukanlarynaky gyçylygy täzeden güýçlenýär. 3 gün mundan ozal bazarlardan şeker ýetirim boldy. Indi onuň haçan geljegini bilýän adam ýok diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 21-nji maýda habar berdi. Azatlyk radiosy Aşgabatdaky şeker gyçylygy barada 15-nji maýda da habar beripdi. Paýtagtdaky ikinji habarçymyz döwleti degişli dukanlardan şeker satyn almak üçin uzuý nowatlaryň döreýänligini aýdýar. Onuň maglumatyna görä şekeriň gytylmagy bilen meselem paýtagtyň döwleti degişli 79-njy dukanyny onuň sewdasy eden etdilikli ýola goýulýar. Habarçynyň sözlerine görä beýleki döwlet dukanlaryna ýer bilen ilata satylýan şeker agzalýan dukanyna köplenç satylmaýar. Satylan ýagdaýyny gysga wagtyň içinde gutarýar. Habarçy ýerli ýaşaýjylaryň ençemesine salgylanyp bu döwlet dukanyna şekeriň teýden hususiýetçilere satylýanlygyna şüphe bildirilýänligini habar berýär. Sebäbi hususy dukanlarda şekeriň 1 kilogram 12 manada çenne çykýar diýip ol sözüne goşýar. Azatlyk radiosy degişli resmiýleri bu maglumatlary tasdikladyp bilmeýär. Azatlyk radiosynyň beýleki bir habarçysy paýtagtyň teke bazaryna adyk harit üpçünçüligi barada habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä teke bazarda şeker we bananyň gyçylygyny görse bolýar. Habarçy un üpçünçüligi barada maglumat berýär. Gazagystanyň import edilýän unyň 1 kilogramy teke bazarda we döwlet dukanlaryna 4 manat, onuň hususiýetçilerdäki bahasy 8 manat. Onuň sözlerine görä Irandan import edilýän almanyň 1 kilogramy döwlet dukanlaryna 6 manat, hususy dukanlarda 12 manat. Teke bazarda Orfiýetden we Belarusdan getirilen iň arzan meskanyň 1 kilogramy 38 manat. Beýleki meskeleriň 200 gramy 35 manatdan başlanýar. Guzy etiniň 1 kilogramy 35 manat. Sygyr eti 30 manat. Gurbu çatýan adamlar olary azyk harit satylýan dukanlardan satyn almaga synanýar diýip habarçy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä bazarlarda satyjylaryň Türkmenistanyň Sewda ministrligi tarapyndan kesgitlenen bahadan has gymmat harit satmagyna ruhsat berilmeýär. Azatlyk radiosynyň daşowuzdaky habarçysy etiň bahasynyň birden gymmatlandygyny habar berýär. Onuň maglumatyna görä bir aý töwereg mundan ozal etiň 1 kilogramy daşowuzda 18-22 manada duran bolsa, häzirki wagtda sygyr etiniň 1 kilogramy 30 manada, guzy eti 32-35 manada çykdy. Türkmenistanyň döwlet mediýasy ýurtda azyk bolçulugynyň döredilýänligini gaýtalaýar. Galy bersede Türkmenistana dowam edýän azyk gyçylygynyň şeýlede haritlaryň we hyzmatlaryň gymmatlamagynyň fonuny ýurdun hökümeti 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap, ondan ozal ilata mut berilen elektrik energiýasynyň gazyň, suwuň we beýlekleriň ýeňillikli üpçünçüligini ýatyrdy.